Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda azyk we senaat haritlarynyň gymmatlamagynyň we käwiriniň gytalmagynyň fonunda Aşgabatda soňky ulanyş möhleti geçen önümleriň satylyp başlanandygyny Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri aýdýarlar. Ýagdaýdan habarly Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, ýaramlyk möhleti geçen haritlaryň arasynda yerli hususy firmalar tarapyndan öndürilen süýtgatyk we kalbasa ýagny şöhlat ýaly önümler bar. Olaryň ählisini garadorul etmek netmäge ýok. Aragyny alyzyny ağırlyğa salyp, yaramlyk möhleti 3-4 gün olur öten tuvarok, kaymak, kisir, süzme, çekize, yarak süýtgatyk önümlerini satýarlar. Aýdan okursaň yaramlyk möhletiniň geçerligini, ol gelýän azdylar hem şoň satyjylaryň ymhanyny bir baglap, sorawamdyran okursa satyjylaryň sözünden balqaýdýarlar. Diýip Bugaýew bu haritlaryň esasan hususy söwdegärler tarapyndan paýtagtyň bazarlarynyň we söwda nokatlarynyň ählisine diýen ýaly satylýandygyny gurrun berdi. Mundan başga ol soňky hepdelerde öndürilen wagty we soňky ulanyş möhletiniň tamamlanýan wagty görkezilmeýän süýtgatyk we kalbasa önümleriniň hem köpelýändigini sözüniň üstüne goşdy. Şonu superwayriýanam ýa-da aňyrdan öňlerýän firmalaryň özleri görebiler alyjylaryň gözüne çöp atmak üçin edýälen bilmedik soňky döwürde önlerilen wagty hemde şu önümiň yaramlyk möhletiniň tamamlanýan wagty ýarylmany ýa kaplara Diýip Bugaýew belledi. Yerli synçylaryň, ýaşaýjylaryň we söwdegärleriň ençemesiniň pikirine görä, bazarlarda yaramlyk möhleti geçen haritlaryň satylmagynyň bir näçe sebäbi bar. Birinciden yerli hususy firmalar tarapyndan öndürilen süýtgatyk önümleriniň ýarysyndan gowragynyň soňky ulanyş möhleti öndürilenden 36 saat soň tamamlanýar. Bu bolsa söwdegärleriň harida öz wagtyna satyp ýerlemegini çäklendirýär. Ikinciden soňky aýlarda ýurtda ýaşaýyş durmuş şertleriniň barha gymmatlamagy, şol sanda süýtgatyk önümleriniň bahasynyň 100%-den hem gowrak ýokarlanmagy netijesinde bazarlardaky alyjynyň sany gözgörteli azaldy. Bu hem haritlaryň satylman galmagyna getirýär. Marda öndürilen gaýmak ýa-da çekide ulogy ýüklenip Aşgabatyň bazaryna getirilýänçe olaryň yaramlyk möhletiniň ýarysyna golaý geçýär. Mundan başga bazarlarda alyjylaryň sany az. Şonuň üçin söwdegärler köplenç bu önümleri satyp ýetişmeýärler. Onsoň olar ziýana galmajak bolup haritlaryň möhleti geçse-de olary bazar ýa-da dukan tekçelerinden aýyrmaýarlar diýip adynyň eferde agdalmazlygyny soran we Aşgabatyň Mir bazarynda söwda satyk işleri bilen meşgullanýan söwdegärleriň biri aýtdy. Aşgabatlaryň käwiri bu ýagdaýa bazar administrasiýasy tarapyndan ýeterlik derejede gözegçilik edilmeýändigini, özleriniň eden şikaýetleriniň hem netije bermeýändigini aýdyp, bu ýagdaýdan diňe alyjylaryň ejir çekýändigini belleýärler. Haridi käte barlaman alýarsyň, satyjynyň ödem onuň möhletiniň geçendigini aýtmaýar. Soň öýüňe gelip onu açanynda daýylanandygyny bilip galýarsyň. Bir näçe gezek haridi ýydyna getirdim. Satyjylar mundan näçe gün öň satyn alansyň, muny ýydyna alyp biljek däl diýip gaýtam üstüne gatyrýanlar. Haridi satyn alýan raýata berilmeli kagyz çekler hem dukanlaryň 90%-inde ýola goýulmadyk. Bazar administrasiýasy ýagdaýlardan habarly bolsa-da oňa göz ýumýar diýip adynyň eferde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly Zenan gurrun berdi. Geçen ýylyň dekabr aýynyň 12-sinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow ýurtda adyk howpsuzlygyny üpçün etmek üçin ýürite döwlet komissiýasyny döretdi. Emma döwlet başlygynyň hökümet mejlislerinde ýygyderli tawşyrmagyna garamazdan türkmen bazarlarynda adyk bolçulugy we howpsuzlygy döremeýär we bu ýagdaý ýokarda gurrun edilen meseleler bahalaryň ýygyderli gymmatlamagy bilen tassyk bolýar. Maglumat üçin aýtsak, fevral aýynyň başynda Aşgabatda daşary ýurtlardan import edilen süýtgatyk önümleriniň bahasy 100% gymmatlady. Geçen aýyň ortalarynda daşary ýurtlardan import edilen senaat we käbir adyk haritlary ortaça 80% gymmatlan bolsa, şu aýyň başynda şol haritlaryň bahasy ýene-de ortaça 50% ýokarlandy. Munyň bilen bir wagtda Aşgabatda we ýurduň dürli sewitlerinde un, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir günüwirin ulanylýan adyk haritlarynyň gyçylygy da dowam edýär. Ýurduň döwlet dukanlarynyň öňünde uzyn nowatlaryň, käte bolsa basawaslyklaryň emele gelýändigini Azatlygyň yerli habarçylary we çeşmeleri aýdýarlar. Bularyň ählisi Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan wäre iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan. Ýurtda benziniň bahasynyň 50% gymmatlan. Dollaryň gara bazardaky narhynyň 13 manatdan hem aşan döwründe şeýle-de ilata 25 ýyla golaý wagt bäri mut berilen hyzmatlaryň ýatyrylmagyndan bir näçe aý soň bolup geçýär.
Telegram Messenger bu Azatlyk radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlary girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýüriti kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýüriti gullukları henüz hem Telegram koduny döwüp bilmediler. Bilşini däli Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma messenjeri işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümün araç proxy servere birigip ulanyjy we onuň ýerleşen ýeri baradaky maglumatlary gizleýän ýüriti bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýüriti gullukları nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başartalar-da, siz VPN, şol sanda ýüriti Azatlyk radiosu üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda raýatlaryň işsizlikden we işe ýerleşende talap edilýän kepilnamalary almak üçin pulsuzlukdan kösenýändigini Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri aýdýarlar. Men we men ýaly başga-da ençe adam bir näçe aýlap iş tapman gaty garyp hala düşdiler. Islenlik ýere işe girjek bolsaň saglyk kepilnamasy gerek. Ol hem garyp işsizlere gymmada düşýär. Spravka üçin banka 30 manat tölemeli. Soňra 2-3 gün gatnap barlygdan geçmeli. Mundan başga etrawyň narkologiýa we psihologiýa bölümlerinden spravkalary almaly. Oňa da 10 manat çykýar. Ýol kireýinem hasaplasaň jemi 50 manat harçlaýarsyň diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmadlygyny soran çeşmämiz gürrüň berdi. Ýöne şol bir wagtyň özüne ol resmi namalar öz wagtynda taýýarlap ýetişmeseň tapylan işe hem dokumentleri taýýar başga adamlaryň alınýandygyny aýdyp, şol sebäpli käbir adamlaryň dokumentleri gysgaly almak üçin doktora para bermäge de mejbur bolýandygyny belleýär. Käbir adamlar tapylan işe sypdyrmajak bolup doktorlara 100 manat para berip resmi namalary alýarlar. Sebäbi käte aşgabatdaky ýa-da awazadaky guruluş firmalaryna 2-3 güniň dowamında işe başlar ýaly gysgaly işler gerek bolýar. Şonu 2-3 günde resmi namalaryny taýýarlap gelmeseň ýeriňe başgasyny işe alýarlar. Bu resmi namalary düzetmek, galy bersede käte onu gysgaly taýýarlatmak üçin para bermek, öňüm aýalyna berilýän kömek pulunyň hasabyna ýaşaýanlara ýa-da günlükçilik edip gün görýän raýatlara gaty gymmat düşýär diýip, çeşmämiz raýatlaryň köpüsiniň öz tanış bilişlerinden kardalyp işe ýerleşýändigini aýtdy. Şeýle de ol başga şähere gidip işläninde wagtlaryň ýaşamak üçin kireýine jaýyň gymmatlygy bolsa, bularyň üstesine ýene bir alada bolýar diýip öz ýazan hatynda belledi. Galy bersede ol vilayetlerden paýtagta baryp işleýän türkmenistanylaryň ýaşaýan jaýlarynyň hem maliýetagy çalym edýändigini, guruluşykda işleýänlere ýörite jaýlaryň berilmeýändigini ýa-da ýaşamak üçin lagerleriň hem döredilmeýändigini sözüniň üstüne goşdy. Guruluşçylar uly gazany ýa-da bir suw baçowy suwdan doldurup aşagyna garelka ýakyp goýup üstünden suw akdyryp ýuwunýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Türkmen resmileri ýurtdaky işsizligiň görkezüjileri barada hiç ile statistiki maglumat bermän gelýärler. Emma 2017-nji ýylyň martynda Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetindäki ynamdar bir çeşmesi Türkmenistanda işsizligiň derejesiniň 60% golaýdygyny, bu mesele barada ýurdun merkezi bankynda bolan
maslahatda gurrun edilendigini habar beripdi. Galbersede Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna ýurdun dürli künjeklerinden raýatlaryň şol sanda ýokary bilimli ýaşlaryň iş tapyp bilmän kösenýändikleri dogrusynda dowamly maglumatlar gelip gowşýar. Şu ýylyň mart aýynyň başynda Türkmenistanyň Zähmet birjasyna ýüz tutan marly ýaşlaryň biri bu edaranyň yerli resmiýetleriniň özünden hamana iş hödürlendi diýen galp dokumenti gol çekmegi talap edendigine Azatlyk Radiosyna gurrun beripdi. İş sorap Zähmet birjasyna bardym. Ähli zatdan öňürtü maňa bir dilhatynyň nusxasyny berip, onu öz adamdan göçürmegimi talap etdiler. Ol dokumentde men hamana maňa 3 iş ornunyň hödürlenendigini tasdiklamalydym diýip marly çara aýtdy. İşsizlikden kösenýän ýaşlaryň käbiri alan hünäri bilen ilteşikli yerli idaralara, bilim ministrligine ýüz tutanlarynda olary ekrançylyk bilen meşgullanmagyň maslahat berilendigini hem aýdýarlar. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidentiniň ýaş hünärmenleri işe yerleşdirmek ulgamyny kämilleşdirmek üçin 2018-2020 ýyllar boýunça ýürite maksatnamany kabul etmegine, ýurdun gazetlerinde dürli uğurlar boýunça ýokary hünärli spesialistleriň ýetmezçilik edýändigi barada ýygy-ýygydan bildirişleriň çap edilýändigine garamazdan ýurtda işe yerleşmek meselesinde tanış biliş we para almak bermek tejribesiniň giňden ýol alandygyna, şol sebäpli ýaşlaryň köpüsiniň işin gözleginde daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýandygyny ýagdaýdan habarly yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Gaçkak Türkmen Zähmet migrantlary deportasiýa ediler. Türkiýe eklenç üçin adaty ýollardan gelýän Türkmen Zähmet migrantlarynyň daşaryn ýurdun serhedini bir kanun ýollardan geçip gelýänleriň hem bardygy we olaryň ýygyderli ýagdaýda ele salynıp deportasiýa edilýäniň barasynda türk mediasyna habarlar çykmaga dowam edýär. Türkiýanyň Milliyet gazetiniň ýazmagyna görä, mart aýynyň başynda Kırklar eli welaýatynyň Pehliwan köý etrawyndaky käbir mallarçylyk hojalyklaryna işleýän we ýurda bir kanun ýollardan geleni anyklanan 5 tane Türkmen Zähmet migrantyna jerime kesilýär we deportasiýa edilýän merkeze iwerilýär. Trakya News neşri bolsa, Hıdırcı obasyna Türkmenistanyň raýaty AT atly Türkmen Zähmet migrantlarynyň bir kanun ýagdaýda işleýändigini anyklap, olary göz astyna alanyny habar berýär. Neşir gaçkak Türkmen Zähmet migrantlaryny öz mallarçylyk hojalyklaryna bir kanun ýagdaýda işledeni sebäpli, olaryň hojaýynlaryna hem jerime salynmak üçin resmi taýýarlygyň görülýändigini ýazýar. Anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosyna maglumat beren polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, geçirilen derňög işinde saklanan Zähmet migrantlarynyň Türkiýe bir kanun ýollardan gelenini anyklanýar. Ol Türkmenistan raýatdan naşaryn göz astyna alynan gaçkak Zähmet migrantlarynyň arasynda uwan sanly türkmenleriň bardygyna ün çekýär. Ýöne olar barasynda jikmejik maglumat bermekden saklanýanyny aýdýar. Polis çeşmesi olaryň her birine adam başyna $1000 meçhörine jerime salynıp deportasiýa edilmek üçin Pehliwan köýdäki deportasiýa merkezine tapşyrylandygyny bildirýär. Ýatlap geçsek, bu serhedi bir kanun ýollardan aşyp Türkiýe eklenç etmäge baran soň saklanan Türkmenistany Zähmet migrantlary barasyndaky ilkinji habar däl. Mundan owul bir kanun ýollan Eýran Türkiýe serhedini geçip gaçkak ýagdaýda Bingöl şäherinden awtobus bilen Istanbula gitmäge synanan 6 Türkmenistanly jemi 62 daşary ýurtly gaçkagyň geçen ýylyň 27-nji iýulynda saklananlygy beýan edilipdi. Şeýlede iýul aýynyň ahyrynda jandarm gullugynyň işgärleri tarapyndan Batman-Bitlis awtoýoluna amala aşyrylan ýol barlygy makalyna ýurdun Siriýa we Irak bilen serhedinden bir kanun ýolundan geçip gelen Türkmenistanly, Owganistany, Özbegistany we Siriýaly 3 tansy çaga 4 tansy denan jemi 17 gaçkagyň ele salanlygy habar berilipdi. Sözü jemläp aýtsak, Türkmenistanyň döwlet gözüçiligine häkimet buwatyna Türkiýedäki Türkmen Zähmet migrantlary barasynda kelam söz aýdylmaýar.
Hormatly dinleyijiler, häzir biz sizi hormatly arkada gatly rubrikamyza okuyucularymyzdan gelip gowuşan hatyň mazmuny bilen tanıştyrýarys. Okuyjumyzyň haty bolşy ýaly çap edilip, onu agdalýan pikirler Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly ministrler, prokurorlar, gödäwçilik idaralary, halkyň hal ýagdaýyny siz has gowy bilýärsiňiz. Prezidentiň bilmeýänligi ýa-da bilýänligi gaty möhüm däl. Sebäbi 98 götürüm ses aldym halkdan ýyp gelen adamdan üýtgeşik zady garaşamak. Size aýtjak zadym bar. Düşünýän siziň hem maşgalaňyz, çağalaryňyz bardyr. Diktatordan hemmäňiz gorkýansyňyz ýöne esas hakykaty sizden bilýäňiz. Şol adam sesleri ogurlap gelenini, wezipesine oturmaga laýyk däldigini, bolugsyz harajatlar edip milli hazinamyzy boşadyny entegem şeýtmäge dowam edýänini sizem günüň ýagtysy ýaly bilýäňiz. Bilmedlige salyp häzirki halk has hem kötüýäniňizi bilýäňizmi? Öz şahsy bähbitlerinizi uğruna 5 milyon halkyň nähili ýagdaýa düşenini bilýäňizmi? Halk öz ýurduna zerur bolan azyk önümlerini tapjak bolup sergezdan, ýaşlary eklenjek bolup daşary döwletlerde sergezdan. Hany siziň wujdanyňyz nirede? Halky şu derejä getirenler bir gün halkyň öňünde prezident bilen deň derejede jogapkärçiligi çekilerler. Eger halk öz isleglerini kanagatlandyrmagyny isläp köçä çykanyny siziň haýsy tarapda durjagyňyzy bilesim gelýär. Ýa-da şeýle gelipdir, şeýle de gider diýýäňizmi? 5 milyon birden uludugyny ýatdan çykarmaň. Halkyň elinde ne pul galdy, ne de pulunu alara haryt. Ýagty gelecek has ýakyndyr. Elbette sabyryňyň çägi bardyr. Ägä boluň sizem. Halk hereketi sizi hem synaga salar. Durjak ýeriňizi öňünden belli edin. Ýoksam soň giç bolar. Hormatly dinleyijiler, biz sizi hormatly arkada gatly rubrikamyza okuyucularymyzdan gelip gowuşan bir hatyň mazmuny bilen tanıştyrdyk. Okuyjumyzyň haty bolşy ýaly çap edilip, onu agdalýan pikirler Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Orsiýet bilen bagly dawada ýaranlary Britaniýany goldaýar ýöne gyssaly gaýtawl ýok. Britaniýa öňki içalynyň harby zäherli gaz bilen zäherlenmegi boýunça 23 rus diplomatyny ýurtdan goýanyny ma'lum eden soň ýaranlary Britaniýany goldap çykyş etdi ýöne hadise bilen bagly desine reaksiýa görkezmediler. Aktam 14 mart günü beýanat ýaýradyp Birleşen Ştatlar iň ýakyn ýaranyny jewizligini beýan edýär we Orsiýetiň hüjümden jogapkärligi barada Beýik Britaniýanyň gelen netijesine goşulýar diýdi. Aktam diplomatlaryň ýurtdan kowulmagyny Orsiýetiň soňky hereketine jogap atlandyrdy we Orsiýetiň halkara kanunçylyga esaslanýan düzgün nizamy şeýlede dünýädäki beýleki ýurtlaryň bütewligini we howpsuzlygyny äsgermezlik edip günwataryň demokratik düzümlerini we prosesini awraýdan gaçylmaga finansiýanlyk üçin oňa berilen jogabyň ýerliklidigini aýtdy. Aktam şeýle yaramaz hüjümleriň ýene-de gaýtalanmadygyny gazanmak üçin ýaranlar bilen birlikde iş alyp barýanlygyny aýtdy. Ýöne gysgaly berilmeli gaýtawl boýunça hiç zat teklip etmedi. Fransiýada şoňa meňdeş reaksiýa görkezip Britaniýa goldugyny we aladalaryny beýan edýänligini aýtdy. Ýöne gaýtawl hyzmatdaşlygy boýunça kararyň öňümizdäki bir näçe sagatyň dowamyny alynjakdygyny wardy berdi. Fransiýanyň daşary işler ministri Jean-Yves Le Drian'yň 14 martda ýaýradan beýanatyny Orsiýet agdalmaýar. Mey bu çäräni soňky 30 ýylyň dowamyny san taýdan iň köp Orsiýetliň ýurtdan kowulmagy häsiýetlendirdi. Şol bir wagtyň özünde ol Britaniýanyň Orsiýet bilen göz öňünde tutulýan ähli ýokary derejeli gatnaşykları togtadýanyny hökümet resmiýetleriniň we şam başgalasynyň iýun-iýul aýlaryna Orsiýetde geçirilýän dünýä çempionatyny boykot edýänligini aýtdy. 66 ýaşly Skripal'yň we onuň 33 ýaşly Yulia Skripal'yň öldürilmäge finansiýalmagyny, şol sany Salisbury'de ýaşaýan beýleki Britan raýatlarynyň janyna howp salynmagyny Rus döwletiniň aýybynyň bardygyny çaklamakdan başga alternativ netije ýok diýip May belledi. Ol Rus döwletiniň Birleşen Kararlyga garşy bir kanun güýç ulanmagyny ýazgaryp Britaniýanyň Rus döwletiniň emlaklerini haçanly olaryň Britan raýatlarynyň ýa-da ýaşaýjylarynyň janyna ýa-da emlägine howp salmakda ulanlan nowsud edilse döndüriljakdygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň ýygnagyna Orsiýet Britaniýa we onuň ýaranlary bilen sözlü dawalaşdy. Britaniýanyň BMG'däki elçisi Jonathan Allen howpsuzlyk geňeşiniň zäherlenme hadisesi boýunça Orsiýeti jogapkärçilige çekmek boýunça tagalla etmek üçin ýygnaga çagyrylanyny aýtdy.
Allen Worthietin Novichok diýilip tanalýan we Skripal zäherlemekde ulanlan zäherli gazy öndürmek bilen BMG-nyň himik ýaraglar konwensiýasyny bozandygyny aýtdy. Worthietin BMG-daky ilçisi Vasily Nebenza çaklamalary ret etdi we Britaniýanyň zäherlenme hadisesi bilen bagly kakynly atmosfera döretmekde aýplady. Nebenza Novichokyň ulanlanlygy barada Britaniýanyň Worthieti subutnama hödürlemäändigini aýtdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň ilçisi Nikki Haley Salisbury döwrüň hadisanyň soňky döwürde himik ýaraglaryň ulanmagynyň hopukdurjy ýagdaýda ýyglaşýanyny aýtdy we Siriýada amala aşyryldy diýilen himik hüjüm boýunça raportlara da salgylandy. Şu hoply hem de durnuksuzlaşdyrjy hereketlerde esasy alada Worthietdir diýip ol aýtdy we Worthietin Novichoky öndürmek bilen bagly özlerine bar bolan ähli maglumatlary himik ýaraglary gadagan etmek boýunça gurama bermegi tapşyrdy. Biz Worthieti ýergiderli tanqid edip lezzet alamdyk. Ýöne Worthiet bizi şeýle etmäge mejbur etmeli däl diýip Haley aýtdy. ABC Worthieti tanqid etmegini beseder, haçan Rus hökümeti öz düşmanlaryny himik ýarag bilen öldürmegini besetse, haçan da Rus hökümeti özüniň Siriýaly ýaranlaryna Siriýal çağılary himik ýaraglar bilen öldürmekde ýardam bermegini besetse diýip Haley belledi. Biz Worthiete jogap berdirip bilmesek bu geňeşiň awraý galmaz diýip Haley sözüniň üstüne ýetirdi. 13-nji martda May Moskwadan zäherli gazyň Angliýa nädip gelenligi barada düşündürüş bermegini sorady we oňa ýary gijaçenli wagt beripdi. 4-nji martda Sergey we Yulia Skripal Salisbury'däki bir sowda merkeziniň daşyndaky oturuşlaryň birine huşuny ýitiren ýagdaýda tapyldylar. Olaryň ikisi de şol sany olary halas etmäge gatnaşan Britaniýaly polisiýa ofiseri häzirki wagtda hastahanada agyr ýagdaýda saklanýar. Moskwanyň harby gaziýeti 2006-njy ýylda Rus harby razvedkasynyň hormatly diýinjalykdaky polkownigi Skripaly Britaniýanyň gezgin maglumat guruluklaryna has takygy MI6 asır bermekde aýplap höküm çykarypdy. Ol Birleşen Ştatlarda saklanan 14 Worthietli agent bilen 2010-njy ýylda almaşylan 4 Rus tutawundan biridi. Britaniýaly häkimetler onuň soňra Britaniýanyň raýatlygyny geçendigini aýtdylar. Telegram Messenger bu Azatlyk radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýuridik kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizlin chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýuridik guruluklary henüz hem Telegramyň koduny döwüp bilmediler. Bilsiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabasy şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümül araç proxy servere birigip ulanıcı ve onun yerleşen yeri baradaky maglumatları gizleyen ýuridik bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýuridik guruluklary nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başartalar-da siz VPN, şol sanda ýuridik Azatlyk radiosu üçin işlenip taýarlanan iPhone 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys. Yanıp köysem, bakı gel